Hey guys, welcome to the third lesson, and today we're going to talk about personal pronouns. Bugün biz siz bilen 3. sapakda personal pronouns yani a çalyşmalar näme şoňa seretýäs. İlk bilen a çalyşma näme şoňa düşünmeli. A çalyşma bolanyny adyň yerini tutup bilýän sözler. Mesela maýdalyň jeren diýsem, şo jeren ederek men ol diýip bilýän. Kompüter diýsem, ol zat diýip bilýän. Men bilen ejem ederek men biz diýip bilýän. Şolar ýaly atlaryň yerini tutup bilýän sözlere biz a çalyşmalar diýilýär. Indi bolsa ingliz dilinde a çalyşmalary öwrenelim. Mesela men diýmek I. Madama ulu harf bilen yazmaly, kiçik harf bilen yazmaýat. Madama I ulu bilen yazýar. I men bolýar. You, sen ya da siz. Yani kontekste seredip düşünýäňiz. Yani aslında sen, siz ikisine de you diýilýär ingliz dilinde. Mesela you are a teacher, sen muallim. You are teachers, siz muallimler. He, she, it, all bolýar. Üçüsem ýöne. He, oğlanlara diýär. Mesela ol oğlan diýjek bolsak he diýär. Yani biz kokman oğlan sözüni goşdagam, goşmasagam bolýar. Yani oğlan gözümizde tutamyzda he diýär. Rus dilinde on diýär. Mesela he is a teacher. Ol muallim, right? He. She, bulam ol, yani gyzlar gözümizde tutup aýtýar. Mesela ana, right? Rus dilinde. She is my mother. Ol men ejem. Yani ayal maşkalany gözüne tutanım üçün ol diýip aýtdym. Ol men ejem. She is my mother. It bolsa biz janty zatlara ýa-da haýwanlara ulanymyzda aýtýar. Ol diýen manysynda. Mesela it is mine, right? Ol menki. Mesela men kompütere seredip duranlardan it is mine diýen. Ol menki. Men kompüter diýen sözüň özüne derek it koýdum. It is mine. Soň we. We diýmek biz diýmek. Mesela men we men joram diýmegme derek men biz ulanyp bilýän şeýlerden we, biz. They, olar. Mesela jeren, mährim, maral oynap ýörler diýmän, men olar oynap ýör diýip bilýän şeýlerden. Şoň üçin hem they goýan olar üçün. Köplükde they ulanýar. You, ýene de ýanky düşünmeli. Sen we siz ikisem you manyny berýär. Okay? Personal pronouns gaty bir uly tema däl. Siz onu diňe ýad tutmaly. I, men, you, sen ýa-da siz, he, she, it, all ýöne oglany gözüne tutýan bolsaňyz he diýäňiz, gyzy gözüne tutup diýän bolsaňyz she diýäňiz, ajansy zatlar ýa-da haýwanlar gözüne tutýan bolsaňyz it diýäňiz, bizi gözüne tutýan bolsaňyz we, olary gözüne tutýan bolsaňyz they. Indi bolsa ingliz dilindäki colors ýani reňkleri öwrenelim. Okay? The first color is green. Birinci reňkiňiz green. Üns berýän bolsaňyz biz reňkleň öňünden ey goýamzok. Egerde izinden ad gelmeýän bolsa. Diňe sypat aýdamyzda ey bilen en artikler gelmeýär. Diňe sypat bolsa beautiful, meselem owadan tall, meselem uzun, right? Short, gyska. Diňe sypatlaryň ödün aýdamyzda ulanamzak. Yani egerde uzun gyz, kelte saç, sarı köýnük diýip ana şolar ýaly izine ad bersek, olaryň bilen birlikde gelýän bolsa, onu goýmaly bolýar. Meselem ştaýdy men green diýemde hiç zat goýamak, yani ýaşyl alma diýsem, onu a green apple diýen. Okay? Edil şoňalym red. Red gyzyl bolýar, hiç zat goýamak, yani egerde men gyzyl köýnük etjek bolsam, a red dress diýen. Okay? A red dress. Gyzyl köýnük. Yellow. Hiç zat goýamak. Yani egerde men a yellow lemon diýsem, onu goýmaly bolýan. A yellow lemon. Sarı limon. Right? White. A white t-shirt. Ak futbolka. Right? A white t-shirt. Pink. A pink bag mesela. Gülgüne torba mesela, right? Purple, a purple flower. Right? Mavi gül. Black, gara bolýar, a black phone. Right? Gara telefon. Gray, çal bolýar, a gray laptop. Right? Çal notebook, right? Laptop. A brown pencil. Right? Pencil, galam bolýar, mele galam, right? And the last one, in son kıymıdım, a blue marker. Blue marker, right? So, gök marker.
So as you see, we've discussed all the colors here, right? Görsünüz diye hem renkleri seyrettik. So you just need to learn them. Üçüncü tema, onu size personal pronouns, ad çalışmaları ya tutmalı, colors, renkler ya tutmalı, and some adjectives. Kabir sıfatlara seyredelim, okay? So ankat bolon için goy bu tema size ya tutmak ile bağlanışlı olsun. So adjectives demeyin öz aslında sıfat bolya. Sypatlar. Sypatların nähil nenengsi diyen sorulara cevap bolya. Yani siz bir zady sypatlandyrýaňyz. Mesela men diňe gyýyz diýip bilýän, owadan gyýyz diýip bilýän. Saç diýip bilýän, uzun saç diýip bilýän. Haçany men bir zat barda has köp informasiýa beremde, men şoňa sypat goşýar. Ve şu sypatlaryň arasyndan hem häzir kabirlerini öwrenelim. Birinji meselem tall. Tall diýmek uzun diýmek. Ýöne seredin long diýmem. Long diýmegem uzun diýmek ýöne bul adamlaryň boýuna zadyna aýdylanak. Meselem saç uzun bolup bilýär şeýdem long hair for example. Long hair. Uzun saç, right? Ýöne adama long diýilmeýär. Meselem biz rus dilinde dilinde человек diýem da, şeýleden wysok человек diýär. Edil şolar ýalym tall adama aýdylanyna ulanylýar. Meselem a tall boy, right? Uzun oglan, a tall boy. Gysga kelte diýmek a short girl. Short girl, gıyska, boylu gıyız bolýar, right? So, beautiful, a beautiful dress. Owadan köýnek, for example, a beautiful dress, right? And ugly, görensiňiz ugly da u harf a, çekimli ses bilen aşlap dur, şoň üçin an ugly frog, for example. Gorkunçça gurbaga. So, like, long hair da men goýup bilemok, sebäbi hair sanalýan ad däl. Hair taçtan ap bilemdok, okay? Şoň üçin a long hair diýip bilemok. Expensive. Expensive. Ses bilen başlanan üçin en goýan. An expensive watch. Okay? An expensive watch. Gymmat sagat. So, a cheap phone. Ardan telefon. Right? Cheap ardan bolýar, expensive gymmat bolýar. So, easy. Aňsat bolýar. For example, an easy task. Aňsat yumuş. Right? So, i harpyňyz. Easy, çekimli ses bilen başlayan üçin en goýmaly bolduk. Ve meselem a difficult word. Kyn söz. A difficult word. Okay? So, ýene bir gezek aýtalalyň. Tall, uzun, short, gıyska. Beautiful, owadan, ugly, owadan näl. Long, uzun, ýöne saça zada aýdylanylýar, adama tall ulanylýar. Expensive, gymmat, cheap, arzan. Easy, aňsat, ýeňil, difficult, kyn. Okay? So, şunu bilen üçüncü temamyzy tamamlaýar. Size ýene de men görmek üçin, berkitmek üçin videolar, exercise, gönükmeler, zatlar berkiderin. Hökman ýerine ýetirin, görüň, ýa tutuň ve inik sapakda görüşýänçek. Bye bye.